Daşowut vilayetinde adamlaryň suwa gark bolup helakçyligi uçurmagy ýaly betbagçylykly hadisalar köpelýär. Görogly etrawyna 8 çagy, olaryň 3-si uly adam Safarmurat Niýazow etrawyna 6 çagy, Godag etrawyna 4 adam, Gurban Sultan Eji etrawyna 3 adam ýapdy suwa gark bolup helak boldy diýip Azatlygyň Daşowutdaky habarçyly yerli häkimetleriň hataryna ynamdar çeşmelerine salgylanyp 24 awgustda habar berdi. Ene atalarynyň ünsüz galdyran 3-5 ýaş aralygyndaky çagalaryň hem suwa gark bolýan halatlaryna duşdy bolýar diýip habarçy belledi. Geçen ýekşenbe güni Boldumsaz şäheriniň bir ýaşaýjysy 4 ýaşly çagasyny ünsüden düşürüp garawsuz galdyrýar. Munyň netijesinde şol çaga krantdan akan suwlaryň ýygynanan çuňlugy 1 metrlik çukuruna gaçyp helak bolýar diýip habarçy betbagçylyga uçuran Boldumsazlygynyň anyk ad familiýasy bilen Azatlyga maglumat berdi. Ýöne redaksiýa howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olaryň atlaryny agdamakdan saklanýar. Şeýle-de habarçy Niýazow etrawyna bolup geçen paçygaly bir wakany habar berdi. Niýazow etrawyna 4 sany ýaş çagy suw çala çekilen kanalda tor bilen suw südüp balyk tutmakçy bolýar. Olar kanalda helak bolýar diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtyň özünde ol vilayetde çaga zähmetiniň ulanýanlygyna hem gurrun berdi. Inni çağaları işletmegiň täze usuly peýda boldy diýip ol gurruna dowam etdi. 3-nji 5-nji klas okuwçylar suw satýarlar. Olar esasan duralgylarda köpeldi. Daý sowuk suw alaýda diýip ýalwaryp gazanjy edýärler. Çağalar owa hojalyk işlerine çekilýär. Olar owa ýerlerine gowaçy otap ýa-da onuň munyň gapysyna günlükçi bolup gazanç edýärler diýip habarçy belledi. Bular barada Türkmenistanyň döwlet teýeçiligindäki köpçülikleriň habar terişdelerini agdalmaýar. Azatlygyň Daşowutdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli efirde atsyz çykyş edýän habarçysy vilayetde suwa gark bolup helak bolýan adamlar barada hem-de regionyň çägine çaga zähmetiniň ulanmagy barada maglumat berenden soň vilayetde ýaşy ýetginjek okuwçy gyýlaryň arasyna duş gelinýän wakalary ünsü çekdi. Ýokary klas okuwçylaryň arasynda ten tewdasyny edýän okuwçy gyýlaryň sany şu ýyl hasda köpeldi diýip habarçy yerli häkimetleriň arasyna ynamdar çeşmesine salgylandy. Olar gündelik ýejegini tapsalar razy, ýagdaýlar gaty aýylgynç diýip habarçy maglumaty jemledi. Azatlyk bu hadisaları Daşowut vilayetiniň häkimetlerini tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Halkara hukuk goraýjy gurumlary Türkmenistany hususan paýtaçylykda mejburi çaga zähmetinden peýdalanmakda tanqid edýär.